Didar Sohotashum bilen dowam edeil hada kuwata Turkmenistan medeniyet merkezinin mukamlar koşuluna sağdanla bolup zahmet çekýän şu yurdumuzda bayramçylyklar münasibetli geçirilýän konsertlerde öz aýdym saat topanyň bilen çykyş etýän teňe yurdumyzyň şu medeniýetiniň sunugatyny ösme ugruna özüňiň münasip goşandygyňyz goş gelýäňiz hem bayramçylyk gutlaglaryňyzy ýylaşlamada ýetirseňiz şeýle hem alyp barýan işleriniz dogrusyna Sohotashum dowam etdik. Halkara denany ony münasibetli gelin gyýylarmyda bayramçylyklar bilen gutlaýaryn. Oýlaryň jany sag bolsun, güleýi solmasyn, elme dama çağlaryň arasynda şolaryň bagtyny guban ýaşasynlar. Her bir maşgalada şu enatalarymyz prezidentler maslahat berip durýarlar. Menem öz kiçilimden Maýa Kuliýewa adyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň ýanyndaky ýöri tutaçylyk mektebinde bilmärlim Türkmenistanyň atgalan artisti Ýolma Sarifden sağlaryň inçil tisimlerini öwrendim. Häzir etjendim bilmeýän ýerlerimi şo halypamdan soraýan, olar maňa da höwes bilen öwredýär. Her ýyl medeniýet günleri geçirilýär, täze saz eserler dördülýär. Öz toparlarymyz bilen tele ýaýlymlarda, radiolarda çykyş edip gelýär. Mektep tamamlap Maýa Kuliýewa adyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýasyny bilim aldım. Türkmenistanyň atgalan artisti Muhammed Çar Muradov ýaly halypalar maňa sazlar öwretdi. Häzir hem şu Maýa Kuliýewa adyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynda muallimler bilen bilelikde täze saz eserlerini öwredýär. Türkmenistanyň döwlet medeniýet merkeziniň mukamlar köşkünde Gabo Sagrar bilen şu orkestrda sazany bolup işleýär. Başdyryjylarymyz Resul Guliýew bilen ýol başçylyk edýär. Türkmen nusgawy kompozitorlaryň sazlaryny halkymyza hödürleýär. Yurdumuzda ýygydarly bayramçylyklar bellenilýär. Anha gahrman arkadamyz bir türkmen halkyny bir maşgalalary eşretli bagtyar durmuşda bir ýaşatmaň aladasyna elmedama şu türkmen halkyny üçin mümkinçilikler öwretýär. Fevral aýynyň 10-ýerine hem Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň mejlisi geçirildi. Gahrman arkadamyz bir karar döwletiň täze eýamynyň galkynç zamanasyna da şu medeniýet tunugat işgärler üçin ul mümkinçilikler öwretýär. Elbetde şu geçirilen Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň mejlisinden soň hem bir näçe medeniýet tunugat ustadlarymyza Türkmenistanyň at gadanan artisti formatly at takylly şeýle hem ýylaşlamyzy, halypalamyzy bir ýaşaý saýlar bilen hem ýygydarly üçin edilýär. Hasy hem häzir kuwatda gahrman arkadamyzyň şu medeniýet tunugat işgärlemide beren medeniýet şäherçesine ähli amatlyklar bolan ýaşaý saýda ýaşaýan gahrman arkadamyz medeniýet tunugat işgärlemiden bir ihlatly zähmet çekmegi ýaşamak üçin ähli mümkinçilikler döredip berýär. Elbetde häzirki döwürde şu medeniýetimiziň sunugatymyzyň ady wadasy hasda arşagally Gahrman arkadamyz bize medeniýet sunugat işgärlerini ulul şertler döredýär. Aşgabat şäherimiz gün-günden gözelleşýär. Ýygyna ýaşaýyş saýlar toplumy ulanmany berilýär. Ýaşaýyş saý toplumynyň ýanlaryna çağlar bagy, mektepler, medeniýet sport merkeziniň bolmagy maşgalar üçin hem uly amatlyklardan nişan bolup durýar. Mukamy Türkina filminde Karkararyň aýdymy men şu öz işimde orkestr bolup Gabo Sagraryna geçirip çykyş etdim. Maşgalada bir medeniýet sunugat bilen meşgullanýan araň bolmagy uly ýardam berýär. Şu öz çykyş etjek eserine öýde taýýarlyk gören pursatyňda hem nähilläge edip ýerine ýetirsem gowwalar diýip maslahatlaşmana da bir gowwalýanlar ejeňiz bilen. Owa, ejem öýde aýdym taýýarlanyp oturan pursatynda men bilen maslahatlaşýar, näýdirek alsam gowwalar. Ejem maňa öwredýär. Şu ilki sahna çykmagam ki aňsadym däl, köpçüligiň öňünde tolgunýan, aljyraýan. Ejem şol kiçilimden maslahatlar berdi. Men şu an sende sahnara çykýar, konsertlerde çykyş edip gelýär. Türkmen ustad kompozitorymyz Nurhan Mamedowyň sazlaryny özüme hem ýakyn saýan dostlaryma diýen aýdymy ilkinji ýerine ýetiren Türkmenistanyň halk artisti Atayl Garyadyw Gurban Azyr Ezizowyň sözlerini şu dostlaryma diýen aýdymyň sazyny şu orkestr bolup çykyş etdik. Gabo Sagraryna ýerine ýetirdim. Tele ýaýlym arkaly ýylaşlamada ýetirdik. Dostlarıma diýen Gabo Sagraryna ýerine ýetiren sazyny gepleşimiň şu ýerine ýylaşlamada ýetirýär.
Her bir perdenden öz höweslilerin hünärini bir meşgullanmak üçin, şol hünäri bir ustatlyk bilen ele almak üçin, uly üstünliklere eýe bolmak üçin maşgalada ene tanyk beren gollugy, beren maslahatlary, uly orna eleýär hünäri ele almakda, ejen kaka maslahatlaryny alantaň özüň alyp barmakda edep terbiýe bir adam kärçilik babatyny hem ene tanyk kaka bir oglanlara terbiyetine köp ihlasyn siňdirýär. Adam kärçilik tertip düzgün birinji orna durýar. Kiçiligimden ene tamyň terbiyeti bilen ulalym. Türkmençilikde hem terbiýe barada bir näçe nakylları bar. Ogul ata gyýyp ene meňze diýilýär. Ene atamyz şu derejä ýetirýänçe özüniň uly ihlasyny siňdirdiler. Bizi elmydama ýaxşy ýoly urukdurdylar. Ahyrman arkadamyz dep desturmada türkmençiligimizde edim gylymlaryna ünsberýär, aşagaldyrýar, hormat goýýar. Ahyrman arkadamyz ähli ugurlar babatda täze kitaplary sowgat berýär. Paýhaz çeşmesi türkmeniň döwletlilik ýörgesi adly kitabyna maşgalanyň dep destury barada, edep terbiýe barada rowaýatlar, nakyllaryň üstü bilen halkymyza ýetirýär. Her bir ojaqda perdetler enatyna uly hormat goýýar. Döwregap derejede zähmet çekmek üçin, parahat asuda durmuşda ýaşamak üçin döwlet berýän şeýle uly mümkinçiliklerini hormat prezidentimize köp sag bolsun aýdýar. Hormat prezidentimiziň jany sag bolsun, ömür uzak bolsun, tutýan tutumly işleri ondan meýlekde rowaç bolmagyny arzu edýär. Şu pursatda ýene bir ýola halkara denanlar güni bilen enelerimize, gyýdy gelinlerimize kutlaýaryn. Sağ olun diýdar arzuwlaryň hasyl bolsun. Biz hem size gahrman arkadamyzyň saýasyna berkarar döwletiň täze eýamynyň galkynyşy zamanatyna hem şu medeniýetimiziň, sungatymyzyň ösmek üçin bir alp barýan işiňizde size uly üstünlikler hem ra bolmagy tüýsüregimizden arzu edýär. Sağ olun.